Gipleyer Azatlyk Radiosu, eferde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Çarşenbe günü Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew 2 günlük resmi sapar bilen Türkmenistana geldi. Onu Aşgabatyň halkara aeroportuna Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşit Meredow we beýleki resmi adamlar garşy aldy. Saparyň ilkinji güni 21-nji noýabrda Aliýew Aşgabatyň Halk Hakydasy ýadygärlikler toplumyna ziyaret etdi. Bak Şöhrat ýadygärligine gül destesini goýdy. Watan Muqaddesligi muzeýine baryp ýadygärlik ýazygy galdyrdy. Türkmen resmileri ýokary derejeli myhmany Aşgabatyň Olimpiya şäherjigine aýlady. Soňra Aliýew Türkmen halysynyň milli muzeýine baryp gördi. Saparyň ikinji güni 22-nji noýabrda Aşgabatyň Garaşdyrlyk meýdançasyna Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew resmi garşy almak dabarasy geçirildi. İki döwletiň baýdaklary dikilen meýdançada hormat garawuly nizama düzüldi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow prezident Aliýewi garşy aldy. Dabaradan soň iki ýurdun döwlet başlyklarynyň arasynda Aşgabatyň Owulhan köşkler toplumyna ikiçäk duşuşuk geçirildi. Onuň dowamyny liderler birigi minnetdarlyk sözlerini aýdyp iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyna oňyn baha beripdirler hemde onun geljegine ynam bildiripdirler. Ikiçäk gepleşiklerden soň taraplaryň wekiliýetleriniň gatnaşmagyna giňeldilen duşuşuklar geçirildi. Olara ýurt başlyklary ýol başçylyk etdi. Türkmen medeniýetine gepleşikleriň dowamyna sowda ykdysady gatnaşyklaryň ýergiderli köp ugurly esasy ösdürilmegine ähmiýet berilýänligi, şeýle-de iki ýurdun arasyndaky üssaşyr mümkinçilikler hemde ýurtlaryň arasyndaky işgür gatnaşyklary aktivleşdirmek barada gurrun edilýär. 22-nji noýabrda Aşgabatda geçirilen giňeldilen duşuşukda eden çykyşyny Türkmen prezidenti iki taraplaryň sowda ykdysady gatnaşyklary diversifikasiýalaşdyrmak, syýasy diplomatik sferada iki taraplaryň hemde halkara ölçegdäki gatnaşyklary puwtlandyrmak barada gurrun edipdir. Döwlet medeniýeti gepleşiklerde iki ýurdun arasynda energetika ulgamyna transport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmakda hemde humanitar ugurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ara alınıp maslahatlaşylandygyny habar berýär. Şeýle-de habarlarda halkara terrorçuluk, neşe sowdasy, serhedara jinayetçilik ýaly aktual wehimlere garşy Türkmen-Azerbaýjan hyzmatdaşlygynyň maslahat edilenligi aýdylýar. Türkmen-Azerbaýjan wekiliýetleriniň arasynda geçirilen giňeldilen duşuşuklardan soň iki taraplaryň resmi namalara gol çekmek dabarasy geçirildi. Ilki başda prezident Ilham Aliýew bilen Gurbanuly Berdimuhammedow birlikdäki jarnama gol çekdi. Türkmen medeniýetinden ma'lum bolşuna görä taraplar 20 töweregi resmi nama gol çekdi. Olaryň hataryna sowda ykdysady hyzmatdaşlyk investisiýalary goldamak we gorumak, girdeji we emlak salgytlar bilen bagly goşa salgytlary ýatyrmak, senagat we transport puwdugyna hyzmatdaşlyk iki ýurdun arasynda transport, transit we logistika meseleleri boýunça Türkmen-Azerbaýjan birlikdäki toporny döretmek, iki ýurdun portlarynyň arasynda halkara ýükleriň deňiz transportyny ösdürmek, iki ýurdun çäkleriniň arasynda halkara ýük transportyna gatnaşýanlar üçin wiza rejimini ýeňilleşdirmek boýunça hökümetara ylalaşyklara gol çekildi. Şeýle-de ilim bilim medeniýet puwdugyna hyzmatdaşlygy ösdürmek barada ýurtlaryň käbir ýokary bilim edaralarynyň arasynda transport gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça ýurdun esasy ulug we ara gatnaşyk edaralarynyň arasynda hemde ýurtlaryň gümrük gulluklarının arasynda dürli şertnamalara gol çekildi. Galbertede Türkmenistanyň senagatçylar we tenekeçiler birleşigi bilen Azerbaýjanyň Milli Tenekeçiler Konfederasiýasynyň arasynda özara düşünşmek boýunça memoranduma gol çekildi. Giňeldilen duşuşuklardan soňra iki lider medeniýet maslahatyny geçirdi. Taraplaryň medeniýet sirişçileri Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda geçirilen gepleşiklerde hazır wagtda iň aktual meseleleriň biri hasaplanýan hazır üstü gaz geçirjisini durmuşa geçirmek barada anyk haýsy çäreleriň maslahat edilendigini agdamaýar. İki ýurdun arasynda gol çekilen şertnamalaryň bu halkara taslamany durmuşa geçirmekde nähili rol oýnajakdygy hem aýdyň näl. Şeýle-de duşuşuklarda Baku bilen Aşgabatyň arasyndaky Serdar Kepez ýanygyç goru boýunça meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylandygy hem ma'lum däl. Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň iýun aýyna ýola goýuldy. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlygyň radio gepleşiklerini günde agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat Hotbird 13B satelitler arkaly dinläp bilersiňiz. Bizi her gün agşam saat 7-den 9-a çenli Aziya saat 7 we Eutelsat Hotbird 13B satelitlerinde gözläň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin.
Aşgabatyň sport mekdepleriniň trenerlerine irten boş wagtynda öz okuwçylaryny kinoteatrlara äkitmek tapşyryldy. Okuwçylary kino äkitmek muallimleriň öz hatabyna amalaşdyrylmaly. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň söýlerine görä, noýabrdan ýem güýje giren bu düzgüne laýyklykda her muallim ýany bilen 5 okuwçyny alyp barmaly. Sport mekdepleriniň trenerlerine noýabrdan başlap işten boş wagtynda 5 okuwçydan kinoteatrlara we älim medeni tomaşa merkezine alyp barmak tapşyryldy. Kinoteatrlarda bir biletin bahasy 2,5 manada durýar. Eger 10 adamdan az bolsa seansy geçirmeýärler diýip habarçymyz 21-nji noýabrda habar berdi. Azatlyk radiosynyň söhbetdeş bolan aşgabatlylaryň söýlerine görä, häzirki wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda bir näçe kinoteatr bar. Kinokonsert zaly diýilip adlandyrylýan Watan we Türkmenistan şeýle-de Aşgabat kinoteatry işleýär. Habarçymyzyň bellemegine görä, kinoteatrlaryň köpüsinde görkezilýän filmleriň sany we ören uzypsyz we olar ýyllar boýy täzelenmeýär. Meselem Aşgabat kinoteatry 2011-nji ýylyň Tomsunda iňňän täze kinoteatr hökmünde açylypdy. Onda 500 adamlyk adaty zal we 70 adamlyk 3D zaly bardy. Açylaly bäri bu ýerde Fransiýanyň Dag gowaklary baradaky dokumental filmi we şol ýurdun wagtlynça görkezmek üçin goşmaça beren fransuz multfilmi görkezilipdi. Şeýle-de Türkmenistan barada bir näçe dokumental filmi bir seansta görkezilýärdi. Iň ýatda galýan süjet atly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow barada diýip Azatlygyň habarçy taýdýar. Onuň söýlerine görä häzirki wagtda kinoteatryň repertuarynda diňe Türkmenistan baradaky dokumental filmler galypdyr. Älim Sewda tomaşa merkezi açylanda ýylar arasynda ören meşhurdy. Emma mali serişdesiz attraksionlaryň köpüsi asty ýoş sandan çykdy. Ol hem boşap galdy diýip habarçymyz bellýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň we çeşmeleriniň söýlerine görä şuň gün şäherde kinoteatrlar köplenç boş durýar. Olaryň repertuarynyň gowşaklygy muňa sebäp bolýar. Adamlar kino gatnamagyny besetdiler. Bir näçe ýyllap şol bir repertuar diňe käwagt daşary ýurt kinosynyň hepdelikleri geçirilýär diýip Azatlygyň gurrundeşleriniň biri aýdýar. Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleriniň biri kino repertuarynyň täzelenmän saklanmagynyň bir sebäbiniň döwletiň garamagyndaky kinoteatryň mali üçinçiliginiň gowşaklygy bilen düşündirýär. Habarçymyzyň söýlerine görä häzirki wagtda Aşgabatda kadaly işleýän kinoteatr bir karar Sewda merkezinde ýerleşýär. Ol hususy bolup biletiň bahasy 30 manat meçhöründe durýar. Aşgabatyň sport mekdepleriniň muallimleri okuwçylaryny öz hasabyna kino alyp barmak barada özlerine berilen tapşyrygy şäher häkimetleriniň boş duran kinoteatrlara we sowda merkezlerine barýanlaryň sanyny artdyrmak synanşygy bilen baglaşdyrýarlar. Azatlyk radiosyna bu ýagdaý barada Aşgabatyň sport merkezlerinden we şäher administrasiýasyndan resmi düşündürüş almak başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini günde agşam saat 7-den 9-a çenli gysga tolkunlarda 6060 kHz ýyglyklarynda we 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda we 25 metrlerde dinleň. Bizi her gün gysga tolkunlarda 6060 kHz ýyglyklarynda we 49 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda we 25 metrlerde dinläp bilerdiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Vilayetlaryň ady haryt ýetmezçiliginden ezir çekýän ýaşaýjylary arzan bahadan un, çörek we ýağ satyn almak üçin indi Aşgabada gatnap başlady. Bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri 21-nji noýabrda maglumat berdi. Neşir Serdar şäherinden özünüksiz Aşgabada gatnaýan bir ýaşaýjynyň sözlerine salgylanýar. Onuň sözlerine görä Serdarda mundan odol döwlet tarapyndan her adam başyna 6 kilogramdan satylýan arzan un normasynyň möçberi inni tutuş maşgala başyna 10 kilograma düşürilipdir. Täze düzgün munyň bilen çäklenmeýär. Eýsem Türkmenistanyň Kronikasy bilen gurrundeş bolan Serdarlynyň sözlerine görä, mundan beýlek döwlet dukanyndan un satyn aljagy adamlardan pasportlaryny we çağalarynyň dogruş hakyna şahadatnamalaryny görkezmek talap edilýär. Neşriň maglumatlaryna görä, paýtagta gelip azyk önümlerini satyn alýan ýaşaýjylar özleriniň Aşgabatda ýaşaýan dogun garyndaşlaryndan ýa-da tanış bilişlerinden olaryň un normalaryny özlerine bermeklerini haýyş edip soraýarlar. Sebäbi ol adamlaryň husudy dukanlardan has gymmat unlary hem satyn almagy guruby çatýar diýip neşir belleýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary hem Türkmenistanyny dowam edýän unyň çöregiň we beýleki käbir ýemy tönümleriniň gytçylygy we gymmatçylygy barada ýergiderli maglumat berip gelýär.
19-njy noýabrda azatlyga beren maglumatyny yerli habarçymyz hususan Daşowuz, Lewap we Mar vilayatlaryna ýagdaýlaryň has agyrdygyny aýtdy. Daşowuz, Lewap we Mar vilayatlaryna çöregiň gytçylygy güýçlenýär. Ýüzlerçe adam çöregiň we unyň nowatyna durýar. Döwlet dukanlaryna her gün 106 çemet uny getirilýär. Ondan köp däl, emma satyn almak isleýänleriň sany has köp bolýar. Bişen çörek bilen bagly ýagdaý hasda yaramaz. Ol gaty ad getirilýär. Getirilýän çörek nowaty duranlaryň 4-den 1 bölegini zordan ýetýär diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçy aýtdy. Türkmenistanyň Kronikasy neşri 22-nji oktýabrda paýtagtdan welaýatlary azyk ekdiýän ýeňil ulug sürüjilerini polisiýa işgärleriniň jerime salyp başlandygyny habar beripdi. Regionlaryň ýaşaýjylary azyk önümlerini arzan bahadan satyn almak üçin her näçe Aşgabada ýykyn edýän bolsa, 12-nji noýabrda Azatlygyň beýleki bir paýtagtlyk habarçysynyň maglumatlaryna görä ol ýerde de çörek gymmatçylygy duýulyp başlandy. Ol hususy sowda nokatlaryna bahasy ozul 1 manat bolan çöregiň soňky wagtda 5 etse ýokarlanyp 5 manada baryp ýetenligini habar berdi. Aşgabatda häzir puluň bolsa da çörek tapmak kynlaşýar diýip habarçy sözüne goşýar. Türkmenistanyň döwletiň garamagyna azyk dukanlaryna satylýan unyň 1 kilogramynyň resmi bahasy 2 manatlygyna saklanyp galýar. Döwlet emeldarlary ýurtda dowam edýän un, çörek we beýleki käbir azyk önümleriniň gytçylygyny boyun almaýar. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlar. Gepler Azatlyk radiosy. Habarlar günneligimizden diýersiňiz. Türkmenistanyň raýatlardan täze il bayramçylygy şäher meýdançalaryna we edaralarda arça ödemek üçin pul ýygnalýar. Täze il agşamyny saçak ödemegi gaýgy bolan adamlar häkimetleriň öz hasaplaryny şowhun nawara gurmagyndan nägile bolýarlar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Bu habar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň goraýda geçiren hökümet maslahatyna we video şekilli iş maslahatyna täze il bayramçylygyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek barada beren tawşyryklarynyň ýa-da gawat geldi. Emma muňa garamazdan Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä, öňkü ýyllardan tapawutlykda türkmen paýtagtyna şu günler täze ýylyň ýetip gelýänligini görkezýän alamatlar kän gözilmeýär. Birinciden dukanlarda daşary ýurtlardan getirilen süýjük höýke sowgatlykları, öýlerdäki arçalar bedemek üçin dürli bedegler, zerli sapaklar, ýalpyllyk oýnawaçlar düýpden ýok. Ikinciden adamlar keýpsiz tutuk görünýär diýip Azatlygyň habarçysy 22-nji noýabrda habar berdi. Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen satyjylar täze il sowgatlyklarynyň daşary ýurtlardan getirilen süýjük höýkeleriň we beýle karytlaryň köpüsiniň geçen ýyl hem geçmeýän galanlygyny we soňra deger degmez bahadan satylanlygyny görüň berdiler. Iki ýeke haryt getirmäge ruhsat edilen telekeçiler bar. Şolar aýlanyp geldiler. Täze ýyl bilen bagly hiç haryt gerek däldidik. Sebäbi olaryň girdiji däl, çykdyjy bolýar diýip 34 ýaşyndaky satyjy anonimlik şertini ýagdaýyny düşünürdi. Azatlygyň habarçysy bu gezekki ýyl çalşygynyň esas tapawudynyň ýylatdan uçdan tutma diýen ýaly pul ýygnalmagyndan ibaratdygyny belliýär. Çağalar waglaryna gatnaýanlaryň en atalaryndan çağalar wagynyň howlusyny arça bedemellip her çağ üçin 10 manatdan pul ýygnaýarlar diýip habarçy aýtdy. Onun bilen gürleşen Magarov, saglygy saklaýyş, medeniýet işgärleri özlerinden 10 manatdan pul ýygnalýanlygyny, bu seri işdäniň şäher arçalaryny bedemek üçin garşylanjakdygyny görüň berdiler. Emma önümçülükde işleýänlere gezek gelenine olaryň arça bedegler üçin etmeli çykdyjylary köpelýär, ýagny 15 manat bolýar diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Türkmenistanyň köpelen dawara şowhunlaryň we bayramçylyklaryň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegi barada prezident derejesinde berilýän tawşyryklar netijesinde täze ýyl arçalaryny diňe şäheriň görnükli ýerlerine däl, eýsem mekteplerde hem bedemek hökmany ada töwürli. Emma bu adatyň harajatlary hem aýdylmagyna görä duruşuny okuwçylaryň we en atalaryň boýnuna düşýär.
Bu ýyl mekdepleriň howlusyna beriljek arçalar üçin kiçik klas okuwçylaryndan 3 manatdan, uly klaslardan 5 manatdan pul ýygnamal edildi diýip Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen muallimler we enatalar aýtdylar. Ýylaýak bolman gaz, suw hemde elektrik töleglerini tölemeli diýip 2 aýagymyzy bir gonja sokýarlar. Eger 1-nji ýanwara çenli tölemesek, geljek ýyl dol wagtyndan tölemeli boljagymyzy aýtdylar diýip 60 ýaşly Aşgabatly iş Atamrat arça wedeginiň özüne häzir asla gerek däldigini aýdyp käýinni. Olar habar berilişi ýaly Prezident Berdimuhammedow ýylatyň inini gowy ýaşaýanlygyny aýdyp, Türkmenistanyny ýylata garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan bäri berilýän durmuş ýeňilliklerini ýatyrdy. Bu gezekki ýyl çalşygynyň ýene bir aýratynlygy bolsa, kärdeşler arkalaşygynyň agdalarynyň çağalaryna paýlanjak täze ýyl sowgatlar üçin olaryň özleriniň pul tölemeli boljakdygy duýduruldy. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin taklanjaklygyna kepil etýäris. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaýmerdan Olmurady Kabuldan. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň Paryap welaýatynyň Akine benderinde bir mescit kurdurup berýär. Hemem 10 kilometrlik demir ýol gurulşygyny Anhoýa tarap çekýär. Şu münasebetli düýün ýagny 21-nji noýabrda Akine şäherçesinde dabara geçirildi. Oňa iki tarapyň resmiler bilen 50 ýaşlary gatnaşdy. Paryap welaýatynyň ýerli geňeşiniň deputaty Akmuhammed Nurynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Akine benderinde 500 oruluk mescidiň binasynyň düýbüniň tutuluş çäresi bolupdyr. 10 kilometrlik demir ýol gurulşygynyň hem işine başlanypdyr. Geçirilen çärelere iki tarapyň hem resmileri we 50 ýaşlary gatnaşdy diýip deputat aýtdy. İki muhim iş amalaş başlady. Yani bir şonuň 500 oruluk mescit şol Akine şäherçesinden şol mescidin binadaşı goýulyp din alymlary gatnaşdy welaýat Faryapdan Mazar Şerifden hökümet resmileri waty we ýaşlylaryň gatnaşmagynda iki tarafyň resmileri we iki tarafyň ýaşlylaryň gatnaşmagynda şu mescidin düýük taşy goýulyp başlandı da. O ikincisi hem Akine'den Anhoýa taraf ya Mazar Şerife taraf çekilecek demir yolun devamında 10 kilometr demir yolun işlenmesi için hem işe başladılar. Akine benderi Awganystanyň iň muhim benderleriniň hatarına girdi. Awganystana getirilen haritlaryň belli böleginiň Akine benderi arkaly getirilýändigini bilermeler aýdýarlar. Deputat Akmuhammed Nurynyň aýdysyça, dünkü geçirilen ýygnakda da Akine benderiniň ähmiýeti barada gurrun edilipdir. 500 oruluk mescidi Türkmenistan Akine benderiniň ýaşaýjylar üçin sogat hökmünde kurdurup berýär. Şu sebäpden halk Türkmenistandan minnetdar diýip deputat bellidi. Şöyle işlerin başlanması için şu iki tarafın resmileri ya iki tarafın ýaşlylarynyň gatnaşmagynda çıkışlar boldy. Şol iki ýurdun iqtisadi taýdan nähil ähmiýeti boljak we halka haýsy faýdalar ýetişdirebiljek. Şöyle gurrunlar sohbetler boldy. Yani mescid bina edilişligi ya mescid guruluşlygy Türkmenistan döwletiniň Awganystan üçin eden bir ihsany, Awganystan üçin eden bir lütfy diýaly da, yani şu Awganystan üçin bir tohfa, bir sogat hökmünde biz tanıyoruz ya sogat hökmünde biz kabul ediyoruz ve ikinci demir yolun çekilişi ya uzalışy ya onun östürilişi iqtisadi taýdan biz üçin ya Awgan halky üçin, Awgan hökümet üçin ören faýdaly bir zat bolup durjak. Yani şonuň üstü bilen Awganystana tijareti mallar bolsun ya tijaret taýdan, iqtisad taýdan ähli halkymyz üçin ähmiýetli boljagyna düşünýärys. Akine benderinde bir mescit öňüm bolupdyr. Ol mescit Talep rejimi döwründe bina edilipdir. Akine şäherçesinde Magtymul Praga adında bir çatırgam Türkmenistanyň kömegi bilen guruldy. Bu täze mescit şol çatırgyň golaýynda gurulýar diýip deputat aýdýar. Akine'den öňem bir mescit bar. Öňem şu Taliban tasallut eden wagtynda bir mescit guralan da häzirim ol mescit bar. Indi bol şol bärräginden ondan içerräkde şu Magtymul Pragagyň adyna bir çöp goýuldy. Şondan Anhoy tarafa bir 100-200 metr içerräkde şol Akine belediýesiniň dogrusunda umumy şaý ýoluň ýa şu Akine serek Akine Anhoy umumy ýolun
Gülçkar tarafından şöherden orun verilen eken şöherden düýüp taşyny goýup başladylar da. Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleri hem barha yaramadlaşýar. Faryab welaýatynda da uruşlar barha möwjeýär. Şeýle ýagdaýda demir ýol gurulşynyň gurulşykçylarynyň howpsuzlygyny kim üpçün eder diýen soragy ýüze çykýar. Welaýatyň Garamgol etrabynda jeňçilerin hereket edýändigini deputat Ak Muhammed Nuri bildirdi. Şeýle ýagdaýda beýle taslamalaryň howpsuzlygyny üpçün etmegiň yeňil düşmejekdigini hem deputat öňe sürdi. Häzirlikçe howpsuzlyk ýagdaýlary dogrudan hem şeýle bir taslamalaryň amala aşmak üçin päkdil berýär, korku berýär. Amma bu iş amala aşak bolsa mümkin. Ol emniyeti taýdan goraqçylyk bolsa, eger bolmadyk suratynda pikir etýär, bazı kynçylyklar ortaga gelse diýip, hemçin mana bu etrafyna çabul jeňçileriň huzuru bar, jeňçiler özü bar, gara berip dur, amma taharruky bolmasa da olaryň barlygy belli bir zat bolup dur da. Häzirlikçe şol ahyna Antoy bu tarafynda jeňçileriň ýoklugy we olary bir näse anlandyrýar. Iki tarafyň hem resmiýetleri munyň amala aşagyndan etmenan berip şöyle çykyş ederler bar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.